Türkmen Oba Hocalyk Institutynyň Oba hojalygynyň teçhisi we tohumçylyk hünäriniň talepleri, öňümçilik tejribeleriniň çäklerini özleriniň halipa mowlumlarynyň ýol başlygyna, Daşwat vilayetiniň çägine bar bolan Göregli gally önümler kärhanasynyň kabul edici elevatorlaryna borup, bu ýerde tohumlyk buğdaýyň saklanylşy, aratylanylşy şeýlede döwrebäp kärhanaň ak buğdaýdan ýokary hili un öndürgen bölümine alınıp barlayan işler bilen tanış boldular. Şeýlede sanly çeýinkeler urnaşdyrylan goşgorsak buğdaýdan ýokary hili un öndürgen bölümine bolup, Batyar talepleň ýokary hili unyň önümçiligi bilen tanış bolmaklary, döwrebäp enjamlanan işleş aýratynlyklary bilen içgin tanışmaklary aýratyn ähmiýetli boldy. Talip ýaşlar özleri barada edilýän aladalar üçin hormatly prezidentimize alkyş sözlerini aýdýarlar. Türkmen Oba Hojalyk Üniversitetiniň talepleriniň önümçilik tejribeligi ýokary netijelere betlenýär. Talepleň ökde hünärmenler bolup ýetişmeginde önümçilik tejribeliginiň ähmiýetiniň ulatugyny aýratyn bellemek bolar. Murat Garriýew adına Türkmenistanyň Döwlet Lokmançylyk Üniversitetiniň degişli orulary boýunça bilim alýan talepleriniň tomuzky tejribeligi üstünlikleri betlenýär. Önümçiligi içgin öwrenmek, gözlegler talip ýaşlarda uly gydaklanma döredýär. İş ötünde bolmak taliplere tejribede kämilleşmäge uly ýardam edýär. Nazariýetdäki bilimiň tejribelik bilen utgaşdyrylmagy hormatly prezidentimiziň nyktaýşy ýary, döwrüň ötün talaplaryna laýyk gelýär. Ol bilimi ösdürmek, alma innovatsiýalary, häzirki zaman lokmançylyk usullaryny ornaşdyrmak barada öňde goýulan gözepeleň çözülmegi bilen aýrylmaz baglylar. Lokmançylyk Üniversitetiniň talip ýaşlary watanymyzda bolan bu ýysanjyny özleriniň kärlerini ussatlyk bilen amal etmeklikde beýan edýärler. Talip ýaşlar gahrman arkadagymyza hemde hormatly arkadagly gahrman serdarymyza hoşallyklaryny beýan edýärler. Türkmen Döwlet Binagerlik Guruluşy Institutynyň talepleriniň tomuzky önümçilik tejribeligi ýokary netijelere betlenýär. Ýokary okuw mektebiniň täze gurulýan binalar toplumynyň guruluşyk meýdançasy, Senagat Wiraýetçi guruluşy, amaly geodeziýa hünärleriniň talepleriniň esasy önümçilik geçýän ýerine guruldy. Bu ýerde halipa mowlumlarym özleriniň tomuzky önümçilik tejribe sapaklaryny ýygdyrlyk geçýärler. Türkmen Döwlet Binagerlik Guruluşy Institutynyň tatlamasy öz bolşly aýratynlygy edir. Onuň beýilnamasy döredilmeli şertleriniň köplegi bilen tapawutlanýar. Talip ýaşlar binalaryň çyzgylaryny we toprak işlerinden başlap bede işlerine çelli, işin hakykat ýüzüne amala aşyrylyşyny gördüler. Okuw önümçilik tejribeligi talip ýaşlara baý tejribe toplamagy, özara pikir alşmagy, nazariýetde alan bilimlerini kämilleşdirmäge ýardam edýär. Talip ýaşlar döredilýän mümkinçilikler üçin gahrman arkadagymyza hemde hormatly prezidentimize sag bolsun aýdýarlar. Türkmenistanyň inженер teňki we uly kommunikasiýalary, Türkmen Döwlet Maliýe Institutlarynyň halkara insanperwer ilimleri we ösüş universitetiniň, Ozgan adynaky inженер tehnologiýalar universitetiniň, Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutynyň talepleriniň önümçilik tejribeliklerini ilmi gözlegleri bilen utgaşdyrmagy oňy netijelere betlenýär. Häzirki günlerde Ýagşygelli Kakaýew adyna Halkara Nebit Goýgaz Üniversitetiniň talepleri önümçilik tejribeliginiň giňerimde ýaýbanlandyrýarlar. Talipleň degişli edara kärhanalarda bolmaklary olaň her bir urdaky düşünjeleriniň artmagyna ýardam edýär. Okuw ýylnamasyna laýyklykda geçirilýän önümçilik tejribeligi talipleň nazariýetde alan bilimlerini özleşdirmekde ören ähmiýetlidir. Ol talipleň okuwda öwrenen zatlarynyň hasam kämilleşmegini üpçün edýär. Tejribelikler bu ýokary okuw mektebiniň talepleriniň ilmi gözlegleriniň netijeleriniň ýokarlanmagyna da ýardam edýär. Türkmen Döwlet Ykdysadyýet we Döreniriş Institutynyň marketing kafedrasynyň guramagyna, Aşgabat dokma toplumyna guralan önümçilik tejribeligine talip ýaşlar, önümçilik aýratynlyklary, işleň sazlaşykly ýola goýulşy bilen ýakynan tanışdylar. Bilim bermek, hünär öwretmek işleriniň tejribede has, düýpli özleşdirilmegi, geljekde kämil hünärmenleri kemale ýetirmekligiň binýatlyk esasdyr. Döredilýän şertler üçin ýaşlar gahrman arkadagymyza hemde arkadagly gahrman serdarymyza hoşarlyk sözlerini beýan edýärler. Türkmenistanyň Telekommunikatsiýalar we Informatika Institutynyň talepleri nazary bilimlerini önümçilikde berkitmek maksady bilen Türkmen Telekom elektrik aragatnaşyk kärhanalaryna, ýurdumyzyň howa mendirlerini, şeýle hem ýolagçy awtorok kärhanalaryna önümçilik tejribeligini geçýärler. Milli ykdysadyýetimiziň durunukly ösmegine we barha kuwatlanmagyna ýaşlaň aň düşünjeli, oýlap tapajy, dörediji we gurujy intellektual bolup ýetişmekleri döwrüň möhüm talaby. Häzirki wagtda ilim bilim döwrebäp ösen tehnologiýalar bilen düýpli gydaklanýan ýaşlary ýüze çykaryp, olaň okuýup başarnyny açyp görkezmek üçin ähli şertler döredirýär. Şonuň üçin hem talip ýaşlar hormatly prezidentimize hem de gahrman arkadagymyza alkyş aýdýarlar.
Çağılan Din Çalış Merkezlerine Magtumuladyna Türkmen Döwlet Üniversitetiniň, Döwlet Mehmet Azadadyna Türkmen Milli Dünya Dilleri, Seýtnada Seýdadyna Türkmen Döwlet Muallimçilik, Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport institutlarynyň talepleriniň örümçilik tejribelikleri üstünlikleri betlenge. Bilim tejribelikde çoňlaşdyrylmagy ýokary netijeleri öpçün edýär. Bilim ministrliginiň Beden Terbiýe we Sport baradaky döwlet komitetining tasdiqlan meýnamatyna laýyklykda Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport institutynyň talepleriniň çağılan arasyna geçirgen sport bätleşikleri tejribelik bilen utgaşýar.